12 sentýabrda Azerbaýjanyň harby goşuny Ermenistanyň serkediniň dürli künjeklerine hüjüm etdi. Ermənistan kütləvi informasiya vasitələri və sosial media segmentində Azərbaycanın Ermənistan ərazisinə müdaxilə etməsi barədə yayılan xəbərlər cəfəngiyatdan başqa bir şey deyil. Hüjümüň sebäbini Azerbaýjanyň Gorunmak Ministrligi şeýle jogaplady. Soňky bir aýyň içinde Ermenistan tarapyndan Azerbaýjanyň Laçyn, Kelbejer, Daşkesen we Gedabekdäki goşununa provokativ bombaly hüjümlerine garşy herekete geçdik diýip belläp geçdi. Ermenistan bu hüjümüň netijesinde 49 eskeriniň ölendigini habar berildi. Azerbaýjan goşuny Ermeni punktlaryny Bayraktar dronlary bilen urandygyny Ermenistan tarapy aýdyp geçdi. Haşinyan gysgaly ýagdaýda howpsuzlyk konseýini çağırdy we ondan soň ilkinji işi Putin'e jaň etmek boldy. Putin'den gerekli ýardam alyp bilmäligi sebäpli Ermenistanyň primer ministri Paşinyan Ýewropa ýüz tutmaly boldy. Ýewropa her iki tarapyň durmagyny haýyş etdi. Görnüşe göre Hazaryň tebii gazy Ýewropa gitmek üçin taýýarlyk görýäni meňdeýär diýip gürrüňler hem ýaýrap başlady. Bu wakada Ýewropanyň düýplü ýazgarmaýşy Azerbaýjan gazynyň Rus gazyna alternativ bolup biljegine işaret edip biler. Muny başarmak üçin hem Azerbaýjan uzakda galan welaýaty bolan Naxçıvan bilen birleşmegi gerekli. Bu urşuň düýp sebäbi hem şol birleşdirmek maksady bolup biler diýip aýdylýar.